Bir de öňünde durjak, görüşjek diýen adamlaram boldy watandaşlaryna. Häzir şolaryň suratlaryny paýlaşjak. Eger watandaşlar şu hereketde häzir bir netije bolmasa, agam biz badyr hemen mesleşe görüşjek diýenden suratyny paýlaşjak watandaşlar. Şolaryň häzir suratlaryny paýlaşjak. Meňe öňümde dur watandaşlar suratlary. Dey. Dur watandaşlar paýlaşjak siziň bilen. Şundan ýene bir 10 ýaşmut garaşýas, 10 ýaşmut 20 mut. Ay bolýar şu Türkmenistanyň wagty bilen 6 ýaşynda garaşjak. Eger şeýle bolmasa, şu hereketde agam men badyryn men görüşjekdir diýip mertlerçe görüşmedikleň, ýani koşuljak diýenden suratlaryny paýlaşjak. Garaşýas onda watandaşlar. Bayotayda kaçıp bir Eşne hükümete gelmeyen men normal insan pasoyçtuğa gelsin. Ina vatandaşlar yani suratlaryny paýlaşjak diýdime? Biz gollap zat edip Dubai'da 30 bolup gözleýärler. Adı Nuri vatandaşlar aşakta her aşakta Nuri. Onun men Badır'ın Gözleyen yalanırlar. arkadaşım